Ine İsmail'i şuun yürütü University of Chicago'dan ine gel bize doküment tavsır deyip hat geldi. Aslında ine ne sana başörde şeyle gelip dur. Bir böyle ine şey deyip hat bir şekilde geliyor. Bir böyle de ine email bilen geliyor. Şimdi şu bakana bilen şunu belayin. Amerika'da üniversitelerin her gaýtynyň öz sistemi başga oluyor. Mesela çünkü her kim käbir eseti kabul etýär, käbir kabul eden ok, käbir sen barlygyny teretýär, käbir senin başarlyklaryny teretýär, başarlyk diýäni mesela üçün çağ hökümine nämeler başartdyrsynda, sosial liderlik ýagdaýlaryny şoňa meňatly teretip alýarlar. Ozoň iýe mektepde haň mektepde senin maglumatlaryny alyp, üniversitede semine gyzykmak başlaýarlar. Ine İsmail'e de ine hat bilen gelirler, öwrüte poştu. Ýöne gyzyk taraf görýärmi? Hemmesinde gönden İsmail üçin pesat edilen. Görýärmi İsmail? Ine İsmail. Ine bundan görä awadan edip böyle çıkaran öz nimetine görä. Yani şuna belli ine ýürüte Washington'da jurnalizm we media konferansy saatly İsmail'i manaranda tüm Amerika boýunça mektepden şeýle öýlerine görä başarlykly taripleri taýlap sarýarlar. Bunda da İsmail. Esas gyzyk tarapy görýärmi İsmail'iň öz adyna çaqlyk peşat edilmesi. Man Amerika'da bilim almak isteyen bolsaňyz, nähip bolsa bize bu barada ýene de eger wiza alasyndan sonra hasam giňişleýin çeker. Man SAT gerek, ýa-da işte barlan bolmaly, ýene wagt bolmaly. Bakana bilenem şunam görkezäň edim. Amerika'da her üniversiteden özüne aýratyn tapşyrmak istemesi bolýar üçinem özlerine laýyk gören taripleri mektepden alan ballaryna görä, başarlyklaryna görä şeýdip çağırýarlar. Her şey hoş, sağ olun.